Türkiye Respublikasynyň vice-prezidenti duşmagy döredilen mümkinçilik hemde bildirilen mihmanförlük üçin hoşallygyny beýan edip, hormaty prezidentimize şeýlegem türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymda Türkiye Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň mehirli salamny we iň gowy arzularyny ýetirdi. Şeýlegem ol Türkmenistana her gedek sapar bilen gelenni ýurdumynyň gadanýan özüşleriniň şaýady bolýanyny aýdyp, bu özüşleriň bünyadynda hormaty prezidentimiziň hemde gahrman arkadagymyň başlangyçlarynyň ähmetini bellädi. Hormaty prezidentimiz Türkiye Respublikasynyň vice-prezidentine hoşnutly sözler üçin minnetdarlyk bildirip, ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Türk toparynyň nowatdaky 9-njy mejlisiniň üstünlükli geçmegini arzu etdi. Hemde Türk wekiliýetiniň zaparynyň çäklerini geçiriljek gepleşikleriň we duşuklaryň ýurtlarymyzyň arasyna hyzmatdaşlygy hasa işçileşdirmäge we üstürmäge täze itergi berjekdigine anan bildirdi. Şeýlegem döwlet başlarymyz mümkinçilikden peýdarlanyp Türkiye Respublikasynyň prezidentine iň gowy arzularyny beýan etdi. Duşuň barşyna bellenşi ýaly kökü asyrlary uzayan Türkmen Türk dogonluk gatnaşyklary bugün baý tejribe eýe bolup, fiýasy, ykdysady hemde medeni insanperwer orlarda ilertilýän wezipeleriň üstünlikli amala aşyrylmagynyň berk büniýadyny emele getirýär. Ýurtlarymyzyň arasyndaky hyzmatdaşlyk iki taraply derejede hemde halkary gurumalarynyň çäklerini öýdary ynançmak we birek-biri gollamak esasyna üstürilýär we pugtalandyrylýar. Iki ýurdun hökümet wekiliýetleriniň iýligderli geçirýän öýdary saparlary we gepleşikleri döwletlerimiziň arasyndaky hyzmatdaşlygyň pugtalanmagyna uly goşunt goşýar. Şunun bilen baglanykda hormaty prezidentimiz geçen ýylyň 12-nji dekabryna Türkiye Respublikasynyň prezidentiniň Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň 30 ýyllygy münasibetli geçirilen dawarly çärelere gatnaşmagynyň häzirki döwürde ýokary derejede alınıp barýan döwletary hyzmatdaşlygynyň hasa pugtalanmagyna täze itergi berenligini belledi. Bellenşäli Türkmenistan bilen Türkiye Respublikasy dürli gurlarda täze tehnologiýalary we alymyň iň soň gazananlaryny ornaşdyrmak hemde ykdysadyetimizi iýligderli döwre barplaşdyrmak babatda halkary hyzmatdaşlygyna aýratyn ünsürýär. Töwretdeşler iki ýurdun uly ykdysady mümkinçiliklerini nazara almak bilen bir urda hyzmatdaşlygy hil taýdan täze derejede çykarmak barada da iýligderli pikir alşmagyň zerurdygyny belläp, bu babatda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Türk toparynyň işçilik geňeşiniň hemde iki taraply esasy geçirilýän sergileriň ähmeti barada aýtdylar. Bellenşäli geçen ýylyň 2-5-nji iýul aralygyna Istanbul şäherine Türkmenistanyň eksport garytlarynyň sergisi üstünlikli geçirildi. Türkiye Respublikasynyň eksport garytlarynyň sergisi bolsa, şu ýylyň 10-12 fevral aralygyna Aşgabat şäherine giňerimde guruldy. Şeýle sergileriň netijeleri iki taraplaryň süýda ykdysady gatnaşyklary has ýokary derejede çykarmaga itergi berýär. Şeýlegem Türk kompaniýalary bilen işgur gatnaşyklary mundan meýlekde üstürmäge we maýa goýumlaryny işiň çekmäge ýardam edýär. Duşuň ahyryna hormaty prezidentimiz hemde Türkiye Respublikasynyň vice-prezidenti Türkmenistanyň we Türkiye Respublikasynyň dogonluk gatnaşyklary üýtgüsiz agrarlygyny tasdiklap, döwletary hyzmatdaşlygynyň iki ýurdun we olaryň halklarynyň awadançylygynyň arwatçylygynyň bähbidine mundan meýlekde üstüriljekdigine we pugtalandyryljakdygyna anan bildirdiler. Hemde birek-birege iň gowy arzularyny beýan etdiler.